Ol ol töhmet näme? Şularyň serguruhy Amanullah ýolunda. Şu beşer kän ahunlar bilen tutuşyp gezýär şu mahaly. Amanullah tebligidir. Aýdyber agam. Bolmasyn. Tebligidir Amanullah. Indi ady bar, şoň içinde men diýen, serguruh diýen, emirdir. Ýok, biziň içimizde ýok, şu bir gün göremzok şony. Ha, onda sen mundan buýana her menberiňde aýt barýan ýerleriňde, millet tanysyn. Aýtýan, her ýerde aýtýan men. Men şo aýdýanlaryny aýdyp otyryn. Tebligiý däl bu, hiç arasyna gelmeýär. Hop, kabul edýän. Hemme töhmet, men kabul etmeýän. Töhmet näme? Makalasy bar, risalasy bar, pahş nawar CD-leri bar. Bizden näme? Bizden näme? Her näme bolsa. Men saňa diýmeýän, ony aýtýan. Şony aýdyp otyryn millete. Ony aýdyber. O bizden näme? Şony aýdyp. Ondan defa atyp durma onda maňa. Defa çekýän men ondan. Aýt diýsem gaýgyna diý. Fakat men özümden defa etýän-de şolarda şondan men. Men saňa diýemakmy? Bolýar, aýdyber. Şol iddiaý emir jemaat etýär. Emir däl, aslynda içinde ýok şol. Bir kitap ýazdy, ki jildi näçe warak? Oglanyň habary bardyr, mollany özi aldy ahyry. Ýok, bilýän, habarym bar. Ýöne tebligy däl şu oglan, men şuny aýdyp bereýin. Hä, tebligy däl. Kim kabul etjek muny? CD, pahşy nawar, kitap, makala, näçe ýerde bahsi bar. Ahmet ahun Gurbanpur bilen ýakalaşyp gezýär. Abdurahman ahun bilen ýakalaşyp gezýär. Gurban ahun kesalgamy benderde. Şular ulakan ahunlar bilen ýakalaşyp, şolary da indi ýamanlap gezýär adam. Jemaat tebligiň bir usuly bar, Bar. Manysy bar ki hiç wagt ihtilafata daman görmeýärler. Bar. Indi geleli indiki etiraza. Şularyň serkerdesi Amanullah Ýolmaz. Nireden? Pakistanda Reýwant ýanak ýerlerden şeýle bir ýerlerden özi hatma edip gelendir. Şeýle molla bolan. Ýok. Şeýle terbiýe tapyp. Ol aýtýar. Umuman musulman doganlar soraýarlar ki mollamanlar siz şi kefe aýtmaklygyňyz bilen, nawaz urmaklygyň bilen, CD urmaklygyň bilen näme diýýär? Türkmenistanda yhtilaf bolmaklygyna sebäp bolýar. Musulman dogan yhtilaf diýilýände Türkmenistanda mollamanullaň keplemekleri bilen başlanýar. Bu türkmen awal yhtilaf bar. We biz şu gün şu nawaz urýas, şu bir syzasy bi bizi mejbur etýär biziň CD urupda barakan şu jama ýer etmeklygymyza. Bir elle tikamana ulakan amyl etip biz sebäp bolýan nawaz urmaklygymyza, şu tamaşa Erdelahun Tahyr Hafizahullah ýalak adamlara, ýa Timişäriň o bir ymam jygmasy ýalak adamlara ýazyp berýärler ýa bazarda köçede özi beýle şeýle sen kafir diýip şulaň hakynda höküm berilýär we şu muhterem adamlaň şahsyýetinden çünki şulaň şahsyýeti dini we şulaň şahsyýeti bilen yslama bagly zat Şulardan defa etmeklik sebäp bolýar näme diýip biziň şulaň hakynda nawa urmaklygymyza. Şon a belki bulaň hakynda känden kän öwel şular bilen oturşyldy, süýjülik bilen känden kän gürrüň edildi. Ony aýtsaň şu süýjülik peýda bermänseň näme edildi şu nawa urmaklyga sebäp bolýar. Ondan soňra-da ýene sen musulman dogan şuňa-da bir azjyk pikir et. Sen sen şu gün oturan ýeriň gyzgynjak ýer, oglan-uşaň-da eliň aşagynda. Eger seň oglan-uşaň şu göge öňe bökýän sohlyň içine girse, o sohum boldy men bolupdy aşak öýe gir, Aşaky girse, huda-hu çygyrdy-çygyrlap çygyryp oturyp otyr, otur, otursa. Oňam ondan soňra-da bir aý geçer, iki aý geçer, dört-bäş aý, bir ýyl geçenden soňra palan tagsyr, palan tagsyr kafir, palan tagsyr kafir höküm bermäge dursa, sen şo gün düşünersiň ki, hä, şu jemagatyň awwaldan şunuň pikirini etmelimişdik. Awwaldan şu jemagatyň hakykatyny beýan edip, musulman doganlar şunuň hakynda gaçyrmaklyga alada etmelimiş diýip sen düşünersiň. Emma bu gün sen oturan ýerinde otyň, oglan şonda eliň aşagynda, oglan şonda bilen eline giren zady ýok, sen näme hamana gaýgysyz, çykyp ketýärsiň hamana bir tazyjy zatmy talyp. Hany ki ertir gün biziň oglan uşaklarymyz şunaň üstüne girjek. Ony aýtsa näme gyýyk-çyg edip, hemsaýany ýatyrman manasyn oňa muňa barsaň kafir diýipdir Hudaý saklasyn, biziň dünýä syzan rysgaýymyza sebäp boljak. Ondan soňra-da biz Kyýamata TV urýas diýen şuň hakynda gürrüň berilýär. Bir jedit bir jamaat döretmek maksat däl, bir jedit bir guruh döretmek maksat däl. Belki biziň maksadymyz tenha we tenha agaýdy ähli sünnet wal jamaat, hanefi mezhebinden defa etmekdir. Şony o näme diýip ki şu jamaatyň üstünden, şu jamaat diýip ki guruh seýfi diýip özüne at goýupdyr we iddiaýy ähli tarykat etýärler, şulaň üstünden bir süri akaýdy halafy ähli sünnet wal jamaat jamaada eşa bolýar. Ki inşallah taala men şuny delil bilen sabyt edeýin şulaň öz ýazan kitabynyň üstünden we şulaň öz guran nawazlarynyň üstünden. Umuman-da bular näme edilýär? Hamana wagty ki biz aýtdyk ki şular biz sataşdyk, biz şular bilen gürrüň etdik diýemizde, umuman gelýärler inkar etmän durýarlar ki ýok biz şular şu mollamanlaryň gören zatyn, biz şu bilen oturyşan zatyn, aslynda şuny gürrüňem eden zat diýip. Ki inşallah ony men ýaryn öz ýerinde inşallah sana delil bilen aýdaýyn kim bilen oturyşanyny we kim bilen oturyşmadygyny. Umuman ýene bir ulakan bir irady alýarlar ki, aýdylýar ki mollamanlar sen şu işi etýärsiň, zahyren sen maksadyň hak görünýär, Hudaý diýip hereket eden kişi bolýarsyň, şuň netijesi ýok. Netije diýýärler musulman dogan, musulman adama kyýamatda belli bolýar. Men sizden soraýan, Nuh aleýhissalatu wessalam iki 950 ýyl dawat berdi. Näme netije boldy pygamberçilygyndan? Şu dünýede näme netije boldy? Heleýi kafir boldy, dünýeden geçdi. Ogly kafir nauzubilla dünýeden geçdi, hiç bir musulman şoňa duçar bolmasyn. 80 nefer iman getirdi, 950 ýyl dawatdan soňra inni da'utu kawmi leýlen we nehara Gije-gündiz dawat beripdir biziňki ýaly alty aýdan dört aýdan bir tizde uran zady ýok. Musulman dogan şolar öz netijesini ahyretde görüpdirler. Bizem şu wagt hak geplemekden we maksadymyz hak diýip aýtmakdan netijäni bu dünýede görmek däl. Şaýat biri diýip aýtsaň ki Nuh aleýhissalam kafirler bilen tarapmyşdyr sen musulmanlar bilen tarap bolup dursuň. Elbetde ki şu dogry biz musulmanlar bilen tarap emma gürrüň şuň üstündeki hak bilen batylyň gürrüňi. Hemçinaniki musulman bilen kafiriň arasynda hak bilen batylyň mowzusy bar. Şuň üçin iddaýy ähli sünnet edipde halaby sünnet wagty bir adamlar gelýär bir tür işleri etýär. Şuda gürrüň näme agzynda hak bilen batylyň gürrüňi. Şoň Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr ki meň ummatym 73 bölek boljak diýipdi. Ony sahabalar sorady ýa Resulallah haýsy jamaatdan? Ellezine hum ma ana we aleýhi ashabi. Ol bir jamaat ki meniň we meniň ýaranymyň ýoluny tutýar diýipdi. Iman taýdan, etigat taýdan, ämal taýdan Kurana, sünnete we ashab-y kiram razyýallahu anhumyň näme tertibine görä raýat edip näme etýärler, küllen dini öňe sürýärler diýipdi. Indi men sizden soraýan şu soruň göňe bökmeklik, çygyrmaklyk, hemsaýalara muzahym bolmaklyk, aýa şu pygamber siziň ýaranda barmyşdykmy? Aýa tabeilerde barmyşdykmy? Aýa sahaba we seýidleriň arasynda şu form bir tertip barmyşdykmy? Aslynda şu tertip şu wagt Türkmenistanda bir görnen zatmyş. Biz şu tertip, halal we sünnet, we dawa nämäň üstünde? Hak bilen batylyň üstünde. Bu dä tamana gelip dybarasyn biz şu aýtmakdan netijämizi şu dünýede görjek bolaýyn. Biz maksadymyz hak aýtmaklyk, netije Allah Tagala şu dünýede berse bir mübarek zat, bermese-de biz wezife-i şerimiz ertir kyýamat gün biz öz ýakamyzyň tutulmasy haýbatyndan biz razy. On başdan hormatly Akmal ahun Tana, Şyhy ahun we hormatly Hasan ahun, Bu başga bir ulakallar ise şu mantygada biz pir diýip bara hem özüňiz şupam hesap edip adamyny hidaýat etýän bolup otyrsyňyz. O bir iki dosidi ise şonda gurly. Hormatly Akmaý ahun Tana şuparym beýan etdi ki towriki eşdilýä Molla Manulla diýen bir molla nirde okyýa Erjel ahun Henefiň hüjresinde okyýan şekilde elbetde tatyryň adyna tutmady. On Mezreti Nuryň adyny tutdy. Oňam ussatlara bir ihtiramy etdi ýene bir zat etdi. Şul adamyň şu aýtýan kepinde musulman doganlar bendesi näme towriki eşdilýär ýene gelip takyk eden zady ýok alla şu molla manulla şu Mezreti Nurda okyýamy alla şu jamaat tebligiň adamsymy ýa adamsy dälmi on şol şeý towriki eşdilýär diýip şu tohmetleri üstümize ýükledi ondan soňra näme edýär bir tarapdan şuň ussady bolmaly däl diýip aýtýar o bir tarapdan meň muhterem ussatlyma näme etdi gelse towhin etmändir diýýär indi adam galýar şu men pir diýip aýtýar şuň bir kepinde irad tapyp dur Bir tarapdan şu mollaň atan ussady ýok diýip aýtdy, o bir tarapdan meň ussatlam at tapmandyr diýýär. Adam ussady heýran şoň haýsy bir kepini kabul etmekdir. O mundan sonra-da her kim ýeke şulaň nawarlaryny gulak asdylar. Ýa başga bir Resanahaý güruhydan hamana şu hakykaty tesawwufyň nawary hakynda keplendi. Her bir adam şuny düşünýär ki şulaň dillerinde köp-köp biedebiler bar. Hoja şahsy meň özümde samak molla diýdi görseň, gostak diýdi görseň, biedep diýdi görseň, 1001 zat ýeke aýtdylar. Musulman dogan şu bir zahyry bir adaby Kuranyýa-da ters şeýdip çeklemekdir. Şo o näme diýip? Çünki Kuran aýtýar, Ve in aqabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bih. Siz her wagt ise birini muahyz etseňiz, biri size zulm ýetýär, biri size bir betzebany ýetýär, size biri bir hamany siz biriniň hakyňyz galýar. Siz Allah Tagalaň aýdyp tälim berşi bir, ki siz şondan hakyňyzy aljak bolsaňyz, şoň etişi ýaly ediň diýip. Indi şu wagt şahsy biz hamana şu jamaat hakynda gepledik. Bizler samak-da diýmedik, sumak-da diýmedik, gostak-da diýmedik, biedep-de diýmedik, ýene bir zat-da diýmedik. Emma şular keşunku munadiýany tezkiýe şu mantagada we biz adamlar tezkiýe etýäs diýip aýtýarlar. Musulman dogan şu bir adaby zahyryýe Kuran her kimiň etişi ýaly etmeli. Şular şu şu jamaatiki iddia ähli tezkiýe etýär we biz adamlar tezkiýe etýäs diýip iddia etýär. Şu adaby Kuran zahyryýe Kurana şularyň zindigisinde we şularyň tertibinde görnenak şu biedebiler ýeke şular hamana biziň hakymyzda etýärler.